أم تحسب أن أكثرهم يسمعون أو يعقلون إن هم إلا كالأنعام بل هم أضل سبيلا. Yadasen güman etýäňmi, şolaryň köfsini eşdiýändir diýip, ýa akl etýändir diýip. Olar hiç zat däldir, meger olar heýwanatlar ýanydyr, belki heýwanlardan-da beter gumrahdyrlar. ألم تر إلى ربك كيف مد الظل ولو شاء لجعله ساكنا ثم جعلنا الشمس عليه دليلا. Aya nazar etmedinmi Perverdigarın ajayip kudratyna? Kena taryha uzaldypdyr saýany we eger istesedi şonu hereket etdirmerdi, sakin goýardy. Ondan soň güni saýaga delilo nişany aýlandyrdy. ثم قبضناه إلينا قبضا يسيرا. Ondan soň biz şonu ýuwaş-ýuwaşdan öz tarafymyza çekip aldyk, yani aradan aýyrdyk. وهو الذي جعل لكم الليل لباسا والنوم سباتا وجعل النهار نشورا. Allah tebarek ve Teala'dır sizin üçün giyeceğini lebas yan eden ve giyeceğini uğuklap tamam asapların istirahat edip günnideki hastalıklarını ayırmağa vakt etipdir ve günnidi turup ve telaş etmek vakt aylandırıptır. وهو الذي أرسل الرياح بشرا بين يدي رحمته وأنزلنا من السماء ماء طهورا. Ve Allah tebarek ve Teala'dır yerlerini iveryen rahmetinin öwünden boşlukça edip ve biz asmandan pak etyen baran rahmetini nazil ettik. لنحيي به بلدة ميتا ونسقيه مما خلقنا أنعاما وأناسيا كثيرا. Taşan wasileti bilen gurip, hoşk bolan yerlerini sebze hurrem edip diri etmek üçün oşonu içirermiz öz mahluklarımızdan bolan heyvanlarga ve köp insanlarga. وَلَقَدْ صَرَّفْنَاهُ بَيْنَهُمْ لِيَذَّكَّرُوا فَأَبَى أَكْثَرُ النَّاسِ إِلَّا كُفُورًا. O tahqiq biz şu zatni näçe mertebe şolaryň arasyny beýan etdik, ta pend alyp wagzlansynlar diýip. Pes adamlaryň köfsi eraz edip kabul etmediler, meger naşkürlügi kabul edip naşkür boldular. وَلَوْ شِئْنَا لَبَعَثْنَا فِي كُلِّ قَرْيَةٍ نَذِيرًا. Bu eger biz istesedik elbette her şäherde we owada bir peýgamber ibererdik. Lakin maslahat üçin onu istemedik. فَلَا تُطِعِ الْكَافِرِينَ وَجَاهِدْهُمْ بِهِ جِهَادًا كَبِيرًا. Pes kafirlara muti bolma ve olaryň hawa hawasyna tabi bolma. Ve Kur'anyň wasileti bilen jeng et, mübareze et, ulu mübarezani. وهو الذي مرج البحرين هذا عذب فرات وهذا ملح أجاج وجعل بينهما برزخا وحجرا محجورا. Allah tebarek ve Teala'dır iki deryany ýanyşdyryp goşan. Bu bir süýji gandyrýan we ol bir nihayetde şordur. Oşol iki deryan arasyndan perde aýlanlardy we bir-birini gaçyşmakdan aralaryna many aýlandyrdy. وهو الذي خلق من الماء بشرا فجعله نسبا وصهرا وكان ربك قديرا. Allah tebarek ve Teala'dır bir gatra sudan yani nutfeden beşerini halq eden, pes insani
nese ve yesi we köröken aylanlardy. O sen Perwerdigarın her zatga qadir we başaryandyr. ويعبدون من دون الله ما لا ينفعهم ولا يضرهم وكان الكافر على ربه ظهيرا. O kafirler Hudaýy goýup özlerine peýda da bermeýän, zerer de bermeýän zada ibadet ederler. O kafirler öz Perwerdigarynyň halafyna bir